Salam hemejäňize. Men Gulbahar. Häzirki wagtda Birleşen Arap Emirlikleriniň Dubay şäherine ýerleşen klinikasy bolan Polyclinic.ai klinikasynda beauty terapewt bolup işleýän. Meniň esasy maksadym siz Meniň esas maksadym siziň deriňize nähil dogry ýyda getmekligi we siziň tebigy gözelligiňize hasy gözellik goşmaklyga kömek bermek. Men bu sahypamda size dere dogry ýyda getmek, öý şertlerini derini nähili sagdyn we nähili ýaş saklamaklyk barada, şeýle hem Dubayda aýal gyzlaryň ýüzi üçin, deri üçin ulanylýan prosedur, has hem köp ulanýan prosedurlar hakda gurrun berip duraryn. Galy bersede şu ýerden ýüzlenýän türkmen aýal gelin gyzlarymyz, owadança gyzlarymyz, gelinlerimiz, doganlarymyz eger ýüzüňize çiz getirmek isleseňiz, peeling ýa-da dermapen ýa-da ýüze massaj, lifting massajlar etdirmek isleseňiz, arky men bilen habarlaşyp, jaňlaşyp gelip bilersiňiz. WhatsApp'dan, Imo'dan, Instagram'dan, TikTok'dan arky habarlaşyp biziň klinikamyza gelip şu proseduralar alyp bilersiňiz. Size garaşýas, köp sag bolun.